Islamabadda geçirilen gepleşiklerde Pakistan ve Owanstan biznes ve enerji proyektleri boýunça özara düşünüşme barada bir neçe memoranduma gol goýdular. 23 noýabrda geçirilen gepleşikler iki taraplayın ykdysady komissiýanyň 10-njy duşunyň çäğinde amal aşyryldy. Şol bir wagtda Owanstanda Taliban hüjümleriniň barha artmagy netijesinde iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar soňky aýlarda epesli yaramadlaşdy. Owanstan Pakistany iki ýurduň arasyndaky serhetde Talibanyň hüjüm etmegine ruhsat bermekde aýplaýar. Pakistan muny reddedýär. Owanstan öz howpsuzlyk güýçleriniň Islam döwleti atly toparyň söwüşçilerini goldandygy baradaky aýplamalary reddedýär. Owan hökümetiniň bu maglumaty Taliban güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çaknyşyklaryň bolanyny hakyndaky maglumatlar peýda bolandan soň ýaýradyldy. Owan howpsuzlyk güýçleriniň Islam döwletiniň söwüşçilerini goldaýandygy baradaky maglumatlar 23 noýabrda Owanstanyň parlamentiniň aşağı höýüniň spikeriniň ornmasary tarapyndan öňe sürildi. Şol bir wagtyň özünde Owanstanyň içeri işleri ministri Nurullah Ulumi medbuat konferensiýasynda çykyş edip, Owan güýçleriniň ýurdun gündorundaky Nangarhar welaýetinde Islam döwleti atly toparyň söwüşçilerine garşy operasiýalary geçirýändigini aýtdy. Siz Azatlyk radiosynyň şunkü täzelikleri bilen tanış boldunuz.